Salam hormatly vatandaşlar. Ine ýanky diýişimiz ýaly biz Türk ilçihanasynyň öňüne Washingtonda geldik. Ýalnysça biz gelenimizde Türk ilçihanasynyň adamlary bilen görüşdik, söhbetleşip durduk. Biz ine Farhat Meyman Kuliýoň ýagdaýyny düşündirdik we Juma taparyň ýagdaýyny düşündirdik we olar gaty gyzykly bizi dinlediler we aýtdylar biz hökümet jogap berer. Gen gördüler, näçe şu güne çeldi. Ine olar habar alınmadı diýip men ýene bir ýerek belli geçip bolýan. Türk hökümetiniň içinde mümkin Türkiýede kyndyr bulardan jogap almana ýöne daşary azat döwletlerde hemme ilçihanalar jogap berýär, jogap bermese öňüne protestor geçirge we beýleki akçyly edilýär. Biz gowgurlaşdyk, biz düşündürür, biz kartamyzy berdik, ýa-ni vizit kartamyzy. Şoýerden şular hökümet size jaň edip ýagdaýy düşündürür. Biz size karşılaştım deyip aýtdylar. Çaýa çağırdylar içine. Bizim yok çaýlaşyp durmaly, bize habar gerek deyip häzir biz size jaň edip aýtdylar. Şoň üçin biz öz protestomyzy wagtlaýynça jogap bermete, ýa-ni jogap berilýänçe garaşýar etmedik protestomyzy gatnaşygyny. Şeýle olar diýdi biz utanç görýär. Türkmen baýlakdy. Türkmenler Türkiýe pasollugynyň Washingtonda çykyş etdiler. Bize gatnaşy utanç, şoň üçin bize jogap berer. Oraya bolmaly diýip ýa-ni adam ýalgyrdylar. Men bir mysal gösterjek bolýan, Türkmen ilçihanasynyň ýolbaşçylaryna, siz diplomatlar, siz utanmaly. Ine daşaýdyň ilçihanasy. Adam ýalçyk, gürleşip, çaýa çagyrýar, gelin gürleşelim, protest etjek bolsaňyz gelin düşünşelim diýip ýa-ni mümkinçilikler aýdýar, gürleşýär, wariant bolýar, söhbetleşip durjak bolýar. Bizim öz watanymyzyň ilçihanalar bizden korkup polis çağırıyor. O näme döwlet bolýar? O kim üçin döwlet bolýar? Gurbanymyz bilen Serdar Berdimuhammedow üçin döwlet bolýar. Näme gerek oraya döwlet bize? Olar gerek bolsa özü bir adam döwletini gursun. Hemme ýalaklarym gelip şurada ýalap ýörtünler şolary. Biz Türkmen, biz mert bolmaly. Da kansa gidip şuraya karandağlar yerine goýmaly. Şoň üçin ilçihanalaryň ýolbaşçylary üntürin. Bular yıkılıp var ya, Putin yıkılıp var ya. Siz niye değişeceksiniz? Siz cenayete çekerler. Adam olun. Sen Türkmenlik doğulun ha, Türkmen sen. Ya değil mi? İnni hemme adın gittin mi? Pula satırlın mı? Diktatora satırlın mı? Şöyle harandadı olun mu? Utanın o. Hormatly vatandaşlar, yine protestler duran o kadar şunu kutoran biz Washington'dan Berlin'e gider. 29 sentyabrda Berlin'e Eder Scholz'un şu diktatörlerin duşan yerine biz Merkez Azyan protest eder. Şu yerde eyyem Türkmen olan can etti. Biz barya. İnniki sonundan son protest yani değerlilik günü 27. Oktyabr Türkmenistan'a geçer. Vatandaşlar Rimlani, Bolunni. İki tane idiota vaktimizi çağlarımızın geleceğini bizim geleceğimizi vatanımızı vermeyeni bir 10 adam kalsa şunu kaçıp gidiyor. Men size aýdaýyn. Hemmesi bizim tarafımıza geçiyor. Bütün dünya bize başkaça terediyor. Bolmasa baran yerimizde Türkmenistan neysen üstünden bilýärler. Met olalım. Inni bolle däýin. Bizim barjar içinde. Galalyň barymyz tamam edelim şu problemleri. Bular nidastoyny bizim ýolbaşçylyk bolmaga aňyrda dursun. Türkmen bolmagy nidastoyny. Ö Türkmenlerine viza goýýar. Ö Türkmenlerine internet ýap-ýap gürleşmedýär. Türkmen halkından kaçıp diyorlar. Özüne milli lider deyip bir oğluna verdir ya. Oğluna da kahraman verdir ya. Bu iki tane idiot näme klonlar näme deyip diyorlar. Türkmenistan näme getirdiler. Olmana bulur ya. Men sözü yine Muhammed Döýeje berýän. Muhammed ağa. Söz sizden. Sağ ol Murat. O vatandaşlar Murat ýaňa aýtdy. Biz bäri geldik. Türkiýe Türk döwletiniň Amerika'daki pasolosluğunun önüne geldik. Ola dışarı çıktı. 2 tane Türk diplomatı bilen gepleştik. Ola bizim hem bir danlamada aldılar ve Cuma taparın hem Farhat'ın danlarını aldılar. Detalını toğladılar. Açan tutulduğu näme boldy. Odan bizden toğladılar. Siz nir Haitiýerden hem de telefon danlamada aldılar. Biz diýdi eger öňrek aýdan bolsaňyz biz siz bilen hökmen duşardygam. Çaýa çağırdılar. Biz diýdi Türkmenleri owurýar, Türkmenistanyň içindäki ýagdaýlary iýerleýär. Biz Türkmenistanyň ösmeýän tarapdary.
Şol üçin Türkmen halky şude şolun pasostuwaty näme zadyny bolsa gelim bizim hiç nimemiz yok. Siz bilen owy biz bizadi ilerler tarkat hakkında bir detalını aytdı. Kaçan çıkılarını näil çıkılarını ýagdaýyna. Onu dedi biz bunu neydi size haberini verir telefonlarımız aldılar. Biz bunları ayttık. Yani Amerika'dan, Fransa'dan, Kanada'dan, New York'tan ştak geldik. En şunu ilerler. O gen alıyor. Berekelle aytýany işim yok. Şeyle bolsa baksal. Öz aktivistler ilerlatalar. Şoň halyna habar alsalar. Şol golda bula degeniýär. Şoňa degeninem şol üçin bula aýtdy. Biz size habar berer. Türkmen biz hiç Türkmeni adar verdiler. Hiç yerde bir kanunçuluğa yol vermez dediler. Inni biz araşıyak bize cana derle gepleşer. Biz yine de Kanada'daki Türkiye'nin pasolunun önüne de barar. Olabilenin gepleşer. Fransa'da da Murat'ta barar. Berlin'dekile barar. Biz indenmeyler Tarkadın Cuma'da barın iyideğine olur. Biz olur kollar. Biz Türkiye'deki aktivistlerimizi cinayetkarlık eline tavsırtmak. Biz şu arada olan hem besine aittik. Türkiye'den şu an kanunlaştıracak olup imigrantlar hareket başlarını şolori şolun nimeti bilen deportasiya bahanesi bilen bir toğur aktivistlerin bu övriyende şolun öğünallı. Şol için vatandaşlar biz şun puğun şu turumuz otoruya şun küneme bilen inniki tur 29. yani 3-4 günden Berlin'e şu ta Orta Asya'nın prezidentleri yığınlaşýarlar. Şu taada bizim kahraman oğullarımız barıp miting geçirýärler. Biz şu protestler devam ettirer. Bu 27. oktyabrda Türkmenistan'ın içinde hakiki yurdumuda özümüz eye çıkar vatandaşlar. Sağ olun, sağ elinizi düşürür. Sağ olun Muhammed ağam, hormatly vatandaşlar. Men yine de Türkmenistan'a haklar bozýan, hukuk goryan gurumlarda da hukuk bozýan yallaklara yüzlenýär. Yallaklar, bol edin. Akşam oturunuzda, öz aranızda oturup 50 gram gallaryňyzda men vatan üçin işleýän diýmem, men yallak, men gurbany bolayım yallagy, ayagyny eline owşan yallagy we vatan düşmany, men halkymyň düşmany diýip tosaldyryň. Maskaralar. Utanman, garamaýak bizim kıyınçılıkta yaşap ýören halkymyzda barıp akı diýäňiz. Biri 3'te 2-3 tane 3'te ılgat barýaňyz. Utanın ýokmy? Ýol boşçular. Bütün dünyada biz sizi maskara eder. Türkmen misiniz, kimsiz? Ya alkaş, korrupsiyoner misiniz? Kurban bolýany. Kurbanlydan tapa aldyňyz ýa-da. Şoň gılıklaryny ýanky edip ýaşurlar da ýejeňizde çel bazylaryny çel töwüp ýatyrlar onu. Kim olur? Ahrana bolupdyr beýleki kim olur? Otunçdylar. Bir nam edin o bir yerde oturunuňyzda birik ýüzüňe serdiň de aýdyň. Men Türkmen däl, men gurban bolýan yallagy. Men şoň hemmerini yallap durun, halkymy azar berip gyzyk gelýän, közek gelýän halk düşman diýip tosaldyň. Bolýarmy? Erkek bolun. Özüňize kak balojna aýdyň kimdiňiz diýip. Kahramanrak bolun, açyk özüňize boýnaň şu zatlary. Utançdylar. Farhat Meymankuliýewa azatlyk. Farhadyň meselesi Parijde intek dowam eder. Men türkleri azar, türkleri ýöne goýmar. Şular ofitsiýal jogap berinçe kimi çıkarmalan bolsa Parijde çıkarýar türk bolsaň onu. Şoň üçin protestler dowam eder. Men ýene bir gezek yallaklara, watany sant gören adamlara, gurbanyň eli, ayagy, öňü, izni okşap gören MHM gullukluň ýolbaşçy, polis, prokuratura, waýeny, spetsnaz diýdi. Sportsmenler, akışlar, pakışlar hemmet naýdýan. Siz vatan düşmany, siz yallaklar, siz Türkmenem däl. Unutduňuz siz asbaba kimdiňiz? Beýle bolmady. Biz Amerikada gerek bolsa Türkler bilen gidişip bilýär Farhat üçin. Siz Türkmenistanda öz vatandaşlaryňyzy gynap, türmäge salyp, türmede izdivat edip pullaryny atýar. Maskara. Entek öňde durýarlar, jogap berýär hemmelada. Şoň üçin özüňize tosallaryňyzda, akşam oturuňyzda begenip 100 adam bastym, onu nimetdim, bunu beýtdim diýip öňüňden gönaýdyň. Men Türkmenistanyň halkynyň düşmany, gurban bolýan yallagy, şoň patgalymy,
men şoňa tosaldyran, men şu ýallakçykdan çyk bilemek men türkmenlerlik aýdym şonu. Vatandaşlar başlaýan gatyragam aýtdym. Farkat Beyman Kuriýewa azat. Indi sözü men Aslana berýän Aslan. Я хочу сказать опять же, свободу всех политзаключенных, свободу Туркменистану от диктаторского режима. Долой туркменского диктатора. Daloj diktat. Serdar Berdimuhamedov diktatorlar. Stop. Serdar Berdimuhamedovlar. Gümmol. Serdar Gümmol. Gurbany uly. Öz tohumyň milli lideri, öz tohumyň arkada Gümmol. Sağ olun vatandaşlar, inniki duşlara çeldi. Ha, gelin. Gelin. Aziz vatandaşlar, şu wagt Türkiýanyň elçihanasının öňünde şonun yetkilileri bilen gepleşdik. Öýle bir mülayim garşyladylar. Yani böyle gepleşmeleri öyle bir hoşuna gidiyor. Adamın yerine koyarlar. Biz şu yarım saat önce öz konsolosluğundan, Türkmen konsolosluğundan önüne olduk. Ne çıktılar, ne burada giydiler ki gizlenip oturdular. Yani ikisini değiştiren de, yani değiştirmeye de olmuyor. Değiştirmeye gerek yok. Yani onlar söz verdiler, telefon numaramdan aldılar, çaya da nimettiler, çaya ödürlediler. Yine demek istedim, yani biz hatta hayran kaldılar. Sizin kiminiz deyip, yani kardeşiniz mi, doğunuz mu diye. Bizim yok, bizim bir aktivist oğlanımız diyene hayran kalıyorlar. Yani hem yerden, hem devletlerden gelip, şonu sonra iyide ediyenimize hayran kalıyorlar. Yani biz öz aktivistimizi koyamdık, koyacak değil. Hiç var. Mıdama iyidinde oluruz. Şoňa begenlile, aýdyn. Begenlile bizim çekiyor. Şoň için halk korkma. Öz hak hukuklarımızı talep edelim. Hem yerde adam ýaly adamlar var. Bizim Türkmenistan'ın çinovnikleri ýaly haramzadalar değil. Bağışlan. Yani şoňlan oturýan. Sağ olun. Olýar. Hormatly vatandaşlar, başlaýan ýene bir gerek. Biz size sağ olsun milliyet, bizi görýäniňize, videolar paylaşýaňyza, kommentaar ýazýaňyza wagt geldi. Watanymyzy elimize almaly, haklarymyzy elimize almaly, wagt ýaşamaly. Bestir daşary ýurtlarda kösenip entep, ölüp bestir etmek. Biz Türkmen halky, biz agly bir 5 vilayet, 5 doğun ýaly biz öz alakamyzy almaly. Bunun wagty geldi. Şoň üçin hemmeňize jan salyp bizim protestlerimiz Amerika'da bu tordi, inni Avrupa geçiyor. Avrupa'da başlar, Türkmenistan'a barıyor. Hoş sağ olun. Olýar. Hoş sağ olun. Hoş sağ olun vatandaş. Öňe, diňe öňe. Hoş sağ olun. Ýurtymyzy karanly adalardan dindirmeli. Ýurtymyzy eýe çykmaly. Cuma tatarda baywadat. Murat Hüseyin adatlyk. Allah Murat Korkanow adatlyk. Mansur Mengelov adatlyk. Murat Övezow adatlyk. Beýleki de bizim vatandaşlarymyň biýüne türmelerde oturan. Ýöne bir derman üçin ýa ýene bir zat üçin, nas üçin biýüne batyran adamlara adat. Türkmenistan adat boldy. Türmeler boşamaly. Sağ olun. Devlete öňe. Devlete diňe. Sağ olun.